Essalawwaleýkum hormatly watandaşlar. Sapar aga salowwaleýkum. Waleýkim, waleýkim Halmyrat gowumysyň ildeşler Essalawmaleýkim. Gowumysyňyz? Şükür. Hawa buýur Halmyrat. Nädýäň gyş bilen gar bilen bizä basdy bir metr uly ýagdy bir günde. Gar ýagýa gyşam sowuk 17 18 gradus. Nä şeý. Gelýär. Aý, Sapar aga, onda bir şu günki söhbetdeşligimizi şol Russiýa Federasiýasyndaky bolup geçýän wakalar, Nawalny diýdi, bir miting diýdi. Onsoň beýleki meselemiz bar. Ýaňky watandaşlarymyzdan gelen bir topar sorag bar. Şulary biraz tertipleşdirip, ýagdaýa görä, mümkinçilige görä jogap beribersek nähili görýäň? Gaty gowy bor, Halmyrat aga, nä başlyk özüň sen nähili planlaşdyrsaň, hawa bizem gapdalyňda nä. Bolmasa indiki sapar seni eme deýli, alyp baryjy edeli, menem dynç alaýyn. Gaty gyssaryn, men başlyk etseňiz gaçaryn. Bolýar onda. Sapar aga, şu Orsýetdäki bolup geçýän wakalar barada indi ertir 23-de indi Alekseý Nawalnyň tarapdarlary ertir mitinge çykmaly. Maňa belli maglumatlara görä 46 sany welaýatyň ýa şäheriň, merkezi şäherleriň ilaty ertir mitinge çykmaga isleg bildiripdirler ýa öz pikirlerini ýazypdyrlar diýä gelen kararlaryny. Ol bir ikinjiden şol Alekseý Nawalnyň Putin barada ýa şoň köşgi barada çykaran wideo roligini ýa kinosyny görenleriň sany mundan bir sagat ozal 59 million adam. Beh. Ha, 59 million adam bu iki ýarym günde. Bu 20 sany döwletiň topunda durda ýokarsynda depesine çykypdyr şu täzelik. Hmm. Indi TikTok-am indi syýasy ploşadka öwrülipdir Sapar aga. 400 müňdenem geçipdir diýýärler, ýarym milliarda bolar. Hawa, men göremde, düýn göremde 240 million. Indi 400 milliona barandyr olam, hawa. Şol şol heştek barda Nawalnyny azatlyga çykaryň ýa men mitinge barýan diýen ýaly. Ine Şular ýaly ýagdaýlar bar. Indi senem bir öz pikiriňi aýdaýsaň, soň men ýene-de aýtjak şu barada ol ilki seni diňläýin. Ýa diýme, ýene seretdim, ýaňky Putiniň portretlerini musurka ýanyna taşlap, owa surata düşüp ýörler ýaşlar, owa. Ýaňky hemme ýerde portretlerini çalşyrýarlar Putiniň. Şeýle. Şular ýaly halk giripdir bu. Bu ýaňky ýa Putiniň metody edil ne türkmeniň nemesi üýtgeşik zat ýokdur. Biz lýustrasiýa diýenimiziň sebäbi sowet nemesiniň güýç ulandyryjy guramalarynyň hiç üýtgemedigini şo bilýän bir zatlar bardyr şol tema bilen işleýänliklerini görkezýärler. Däne Türkmenistanyňkam edil şu ýalakdyr. Ýöne şoň urodliwy formasy. Bular ine ýaňky haýsy döwürde ýaşap ýörenlerini aşuşat edýänlerdirler-de. Putiniň soňy ýeke Putiniň däl, Orsýetiň soňuna çykyp bilýärler-de. Ol ýaňky bu reaksiýasynyň nähili gitjegini entek hiç kim prognoz edip bilenok. Dogry. Ne Türkmenistan ýaňky özbaşdak diýer. Hiç özbaşdak zadyňyz ýokdur. Hemme zadyňyz deňdir. Ýaňky ogurlyklaram meňzeşdir. Korrupsiýadam meňzeşdir. Milisiýalarnyň, KGB-synyň, beýlekisiniň işleşlerem meňzeşdir. Edil ýöne ýaňky kopirkaň aşagyndan nemedilen ýaly. Dogry. Sapar aga sen eliňi stola urma, ekran titreýär. Be. Men ýaňky orator ýaly demedýän öýdýän onda. O öz döwründe Nikita Hruşçow başmagy bilen tribuna urup da gahar gelen. Budem seýit ili sajat diýen ýalak-a. Hawa. Şeýle. Ýok, gaty dogry belläp geçdiň Sapar aga. Bu ýeme. Ekiz dogan ýaly Türkmenistandaky režimem Orsýetdäki ikisem deň o halklar ezilip otyrda o taýda. Ýöne bizdäki Orsýetiňkidenem ýüz esse agyr diýseň erbet diýseňem elhenç diýseň. Şoň urodlywy formasy. Hawa, hawa. Urodlywy diýseň türkmen halkymyz kän düşünenok türkmençe. Iň elhenç formasy şol. Hawa. Ýa şu lýustrasiýa eden diňe bir üç sany Pribaltika döwletidir. Düýbünden üýtgeşikdir. Ana, ýaňky lýustrasiýaň näme üçin gerekdigi. Özem sowet demesinde gelen giden däldir hiç wagtam. O aýagyny ýaňky wperýod nogami diýilýär-de. Şu ölen soň gapydan şeýdip aýagyny öňe neme edip çykarylýan diňe şeýle boldy-da birinji sekretarlar. Hawa, ölýän Hawa, Ýelsin giden ýalak etdi bolýan ýöne olaňkam Çykgynsyz ýagdaý öýdýän. E, üýtgän zat ýok. Halkyň hem betbagtçylygy. Hawa, indi şu ýagdaýda Halmyrat men e, ýaňky şul peredaçany biraz ýene-de şu ýaňky döwlet syrlary diýelimi ýa-da ýiten sözlermi ýa-da entäk leksikona salynmadyk sözler bar-da. Hawa. Şoň söz ýok, manysam ýok-da. Şo-da bir halky gaty bir erbet ýagdaýa, indi şu betbagtçylyklaryň nemesinde aşagynda şolar ýalak zatlar ýatyr-da. Şeýle gulagymyza iýlende hemme zat neme ýalak. Ýa türklerde bir söz bardy, alt ýapy diýilýändir. Türkmençede alt ýapy. Alt ýapy. Hawa. Infrastruktura diýilýändir. Aha. Şoň türkmençesi barmy? Gurluş bolaýmasa? Ýok. Bolaýmasa bolanok. Ýokdur. Infrastruktura şo umumy bir zadyň belli bir Olar baş o da alt ýapyň nemesinde doly perewody däl. Alt ýapy Alt bolanda aşak bolýar-da. Aha. Ýapy. Bir zadyň ne alt hemme zadyň alt ýapysy bar-da. Kanalizasiýa, kommunikasiýa şolar alt ýapy diýilýändir. Dogry. Bir sorag bar saňa. Ýaşulularymyz aý şu edýän işiň ýa diýýän sözüň ýapa degenak diýilýän şo şondan gelip çykýar. Ýok, ýok, ýok. Ne şo düşünjäň ýokdugyny ýa özüň aýdyp otyrsyň şo sözüň ýokdugyny ýa alt ýapy diýilende ýa-da kommunikasiýa diýilende düşünikli bolmaly-da. Hı. Kommunikasiýa bize düşünikli. Terjimesi bolmaly-da. Alt ýapy şo öň ýandaky nemesi ýa-da aşak aşagyndaky neme ne kanalizasiýa döwletiň ne kanalizasiýasy, wodoprowody elektrik altyapy diýilýär-dä şo. Kommunikasiýa diýilýär. Ýer astyndan geçirilýän zatlar. Ýer astyndan hem geçirip bilýär, ýöne öňünden edilýän kommunikasiýalar hem bar-da. Indi ýol hem kommunikasiýa girýär-de. Hawa. Hawa. Ne bilim bilimiň altyapysy ilki bilen mugallymlardyr. Hawa. Soň ýaňky kitaplar, esbaplar, nemeler programmasydyr. Soň mekdeplerdir. Ne altyapy diýilýär-de. Indi mekdebiň altyapysy çagalar bagydyr. Ýa ondan öň ýandaky nemesi. Çagalar bagyň altyapysy maşgaladyr. Ine, Olar ejedir diýen. Ýowa. Ine, şo manyň ýoklugy, sözüň ýoklugy, şo manyň hem demede durmuşda ulanylmaýanlygy bir halky betbagtçylyga getirýänligini, şu wagtky gedaýçylygyň nireden, näme üçin bolanyny adamlar düşünenok-da. Ogurlap dem edilýändir öýdýär-de. Ýok, onça bulaň ýaňky şu iki sanak nadanyň türkmen halkyna bedeli gymmaty ägirtdir. Bulaň ogurlan, alan, ýykan nemelerinden hem kän, bulaň ýitiren zatlary kändir. Näme? aýyň 18-inde mi, 19-ynda mi Watan habarlar nemesinde ýaňky prezident diýilýän ýigit aýdym aýdyp ýören. O bir otelmi bir zady gurluşygynyň nemesini kontrol edip ýörde. Gurultaýlary O dämesi ýok, neme diýýärler. Arkadag diýip bir otel öýdýän. Hä, otelem bar, soň ýene-de gurultaýlar öýünem gurup otyr. Indi, indi seret. Men şoň üstünde näme üçin durýan? Ýa hil bir zat edýän ýalak, ýaňky şo gurluşygy aýlanýar, gowudygyny görkezýär, neme diýýär, oba gowy, neme. Ýöne kim gurýar? Türkmen gurluşykçylary gurýarmy ýa daşary ýurtly? Ine, şolar ýalak gurluşyk eder ýalak türkmeniň altyapysy ýok. Ýaňky inženerleri ýok, şolar ýalak şirketleri ýok, tejribesi ýok, nemesi ýok. Näme üçin ýok? Ine aşak gidýäň. Ýaňky düýnki rolik bar mekdep baradaky. Hawa. Kitaplaryny gördüň, şeýlemi? Hawa. Hawa, hemme ýagdaýynam aýdyp berýär. Indi men gaýtalap oturmaýyn, ony adamlar gördi ony. Indi ola birinji klasyňkyda, ikinji klasyňka seret, üçünjä seret, dördünjä seret, bäşinjä, onunja, on birinjä klaslaryň nemelerine serediň-de. Mekdepde berilýän e, dersleň programma manysyna, mazmunyna, kitaplaryna, nemelerine. Şo taýdan bilgi çykma mümkinçiligi ýok. Gaty dogry. Ondan uniwersitete geçýär. Ony gutaryp uniwersitete barýar-da. Şu uniwersitetleriň, institutlaryň, Türkmenistandaky ýokary okuw jaýlar programmalaryny halka neme jemgyýete görkezip bilýärlermi şular? Şony görseň gözüň depäňe çykar. Ondan ne şo zatlar gelensoň şolar ýalak mekdepden nemeden ne şolar ýalak prezident çykýar-da. Ýaňky halkyň 70 prosent, 60 prosenti işsiz. Bu da ýaňky hil bir zat edýän ýalak daşary ýurda pul berip gurluşygyny görkezip şony halka görkezip bilýär-de. Utanç bolmaly-da. Ýa utanç beriji zat. Sen 30 ýylda öňe sowet nemesi ýetişdirenok diýip neme edilýär. 30 ýylda 2-3 nesil ýetişip bolýar. O nähili o gurluşykçy ýetişenok. Onam nadanlygyna seret. Şony ýaňky telewizorlarda görkezip ony bir şondan propaganda ýasýar-da. Halkyňam aç hem işsiz 60 prosent ýurduň daşynda. Iliň hyzmatyny edip ýör-de. Ne bulaň ýöne ogurlan nemeleri zatlar däl. Bulaň ýa düşünjesiniň ýoklugynyň betbagtçylygy bulaň ogurlap bilenden onlarça, belki ýüzlerçe esse agyr bedeli bar. Dogry tapyň. Ony bular çözýän ýa çözjek hiç zatlary ýok, bolubam bilmez. Bularda döwletçilik diýlen düşünje dindim ýalagam ýok. Düýbünden ýok ekende men beýle bular ýalak nadan ýolbaşçy bolar diýip e, kelläňi getirer ýalagam däl. Bulan ol özleriniň oturan neme bolun bir giden milleti raýlaýarlar. Nesili, bir iki nesil. Bir üç nesil. Zaýalanan Sapar aga, zaýalanan üçünji nesili görjek bolsaň hany tik tok açsaň ine Türkmenistanyň şu günki ýaşlary. Hawa. Depe saçyň üýşýär. Olaň edip ýören işlerini ýa diýýän sözlerini birek-biregi kemsidiji aýdýan zatlaryny bir başga planetadan gelen ýaly. Ýogsam tik tokda beýleki milletlerem bar-da, ýumory bar, beýlekisi bar. Hawa, bir gülüşmek üçin goýýan zatlary, a biziňkiler goýany bir-birini kemsitmek üçin goýýar. Bir-birine at dakyp, bir-birine ine şular ýaly bir şeň bir adamyň mertebesine degýän zatlary edip otyrlar-da. Ine, şol ylymsyzlygyň, bilimsizligiň, öýde terbiýäň ýoklugy ýa eme mekdepde mugallymlaryň bermedik ylmy, institut, uniwersitetde alynmadyk zat. Hemme zadam şol ýolbaşçyň edip oturan işine seredilip şondan ugur alnyp edilýän ol mesele. Ýa Halmyrat, bu zatlaryň nemesine içine girýäň welin gopukýaň hakykatdan. Onuň näme üçin biz garyp diýýärler-de. Sen ne şu zatlar ne her kimiň çagasy bar Halmyrat. Çagasyz öý ýok. Hı? Ýa wezipelisiniňkem, garybynyňkam, baýynyňam çagasy mekdebe gitmeli. Olaryň ne okadylyşyny, gemelişini hemmejesini görýändir çagalaryň näme ders alýandygyny, gyzyklanýan bolmaly. Şoňa sesiňi çykarman gezip bolýan bolsa, bu betbagtçylygy başga ýerden gözläp ýörmeli däl. Ine öň ýa gatma deger barada o-da Türkmenistanda ýok söz-de, türkmeniň nemesinde leksikonda ýok söz. Gatma deger öndürýän nesili sen ýetişdirmelisiň. Sen ony ýetişdirmeseň, sen gul bolmalysyň, hyzmatkär bolmalysyň. Başga zada ýaraňok-a sen. Ýa-da agyr işçi bolmaly. Hakyky. Ol ýaňky görkezýän obýekti milliardlap. Onuň ol mekdebiňem nemesi kitapsyz diýen ýaly. Özem onam daşary ýurda berýän sen. Hawa, buýuk gurýar. Ýaňky gurluşygy daşary ýurt firma bermek, sen kapitalyňy daşary ýurda neme bermek diýmekdir. Bular şony inwestisiýa diýen bolup halka alýarlar-da. Ýok. Sen başga bir nemäniň döwletiň ekonomikasyna kömek edýäň. Özüni sylaýan döwletde gurluşygy diňe özleri edýändir. Ýa-da has özüniňkiden arzan edilýän bolsa kä ýerlerine alarlar. Ýöne iň soňy pilot proýektiň üstünde ýerli neme oturandyr. Başga neme gaty složnyý tehnologiski neme bar bolsa, ýurtda-da şo bilgi ýok bolsa, onda ekstrenni bolýandyr. Priwlikat edýärler. Onda onam kontorsium gurup ýa neme edip şeýdip neme edýärler. Bolmasa ýaňky daşary ýurtly gurluşyga pul berip gurluşyk nemesini daşary ýurt firmalaryna berip etdirmek başga döwleti inwestird etmekdir. Öz döwrüň halk nemäňi alýaň başga birine berýäň. Şo manyny berýändir. Ykdysady nemede. Bunu ýok ogurlyk diýip neme diýerler-de. Ýok, bu durşy bilen ogurlykdyr. Oň ýaňky o taýdan proýekt bahasy bir manat, olaram üç manada ýazýar diýip däl. Oň dört manadam hemmesi ogurlykdyr. Sen halkdan alýaň. Ol bir ikinji administratiw zdaniýalar, ýagny binalar sowet döwründe-de şu ekonomikaň iň çüýrük, ýagny ýaramaz diýlip hasap edilýän nemesinde-de administratiw jaý gurmak paşti gadagandy. Bir administratiw zdaniýany bir bäş ýyllyk planyň içine salmak üçin üç-dört ýyllap yzyna düşülýärdi. Ýöne kiçijik. Sebäbi administratiw binalardan girdeji girenok. Dolanyşyga zat ýok. Önümçilik däl. Ol ýaňky Gosplan SSR-iň ýörite strakasy bilen gidýändir şu administratiw jaýlara. Bular durşuna ýöne halkyň işsiz neme bularyň administratiw jaýlar gurupdyr. Özem daşary ýurtly firma. Gaty dogry Sapar aga. Bärde ýeme-de indi şol indi bilemok indi ellinjimi altmyşynjymy myhmanhana gurulýardy Aşgabatda. Ýöne oň içinde kim ýaşaýar? Hiç kim ýaşanok. Daşyndan adam gelenok. Içindäkiň ýagdaýy ýok şol baryp myhmanhanada ýaşama. Näme üçin şony ýüzlerçe million pul çykaryp şo myhmanhana gurulýar? Ýene-de ogurlyk etmek üçin edilýär. Başga hiç zat. Deme Halmyrat, birinjiden myhmanhanany şoňa meňzeş zatlary hususy sektor gurýandyr. Ýa fabrik, zawodlaram hususy sektor gurmalydyr. Sen bazar ykdysadyýetine geçjek diýdiň-ä. Hawa. Geçjek diýen bolsaň, bu zatlaryň hemmejesini hususy sektor gurýandyr. Döwletiň bular ýalak gurluşyk bilen hiç işi bolmaly däldir. Ýa bir, iki döwlet öz nemesine neme, ýöne öz myhmanhanasy ýa özüne gelýän myhmanlar üçin bolup biler. Bir bolup biler, ýarym bolup biler. Bular bu zatlar nämä gerek? Aeroportlaram gerekkä beýle aeroport. Ondan ol ýaşaýyş jaýlarym hususy sektor salýar. Näme üçin döwlet salýar? Döwlet başga iş, başga bir topar işi bar. Näme üçin ony edenokdan bular gurluşyk bilen meşgul bolýar? Sapar aga, bular bazar ykdysadyýetine geçýäs diýip yglan etdiler-de, döwletiň emlägini öz tohum-tijiniň arasynda paýlaşdylar. Başga bular eden işi ýok. Bazar ykdysadyýetinden asla bular baş çykarýan adam däl. Bu sözdäki aýdylan zat bir zat, iş ýüzündäki edilmeli iş başga zat-da. Olar işiň golaýyna entäk baranaklar. Şo girdejini nirden pul ogurlap bolýar, ine ýol salmaly. Ine şony aldy-da öz ogluna berdi gurluşyk ministri. Ine, ýolam salyp ýörler, semendiňem bahasyny iki-üç esse gymmatlatdylar, hany halk aýdyp otyr indi, sement almaga-da ýagdaýymyz ýok diýip. Ine, bulam bazar ykdysadyýete geçişi şol, döwlet emlägini öz atlaryna ýazdylar. Başga edilen iş ýok o taý. Näme iş ýerleri açyldymy? Halmyrat, bu döwletiň şeýle bir kän problemalary bar-da. Özem geň, özem esasy ine dil. Türkmen dili ýok. Ne o edebi dil diýip bir dil demetdik. Ony Daşow, Çärjew ulananok. Ulanar ýalagam edilenok. Indi şo taýynyň halky Halmyrat, ne demede bilim alanda bir zat bar-da. Okýan, okýan, okan demäňem beýan etmeli-de. Sen bir dilde okýaň, şo dilde-de beýan edýäň-de. Ne bir dilde okap, başga dilde beýan etmek ýalak neme ýagdaý bolýar-da, ne. Mesela Farap aldylar. Farapda çagalar okuýar. Hawa, seň kitabyň neme edebi dil bilen şoň programmasynda gurulan. Sen şony okuýaň. Ýöne Farap şiwesinde beýan etmeliler. Bu nähili bolýar? Bu ýyly zat bolanok. Ondan ol ýaňky ulanýan dili başga, edebiýatam başga. Bir zat okap öwrenmeli ol. O dilde-de zat ýok. Seň telewizoryň, internetiň, radioňam göýdük. Olar nädip ösmeli? Kär, hünär bir zat ýaratmaly, döretmeli. Ine, Farapdan şahyr çykdy-da. Haýsy dilde ýazmaly? Ýa ýazyjy. Şu zatdan pikir edip görýän adam men-ä bilmedim. Daşoguzam şonda. Ve her ýaňky Çärjewde 4-5 sany düýpli şiwe bar. Kerki derýaň bir gapdal bir dilde gürleýär, beýleki kerkiçide başga dilde gürleýär. Ne? Ondan nireden diýär, tire taýpa neme ýaňky gelýär. Ýörite edilýär, ne? Dil bir millet millet edýän dildir. Ne dilli Orsýetiň içine seret. Hakyky ors diýilýän neme 20 prosente ýetýän däldir. Başga milletlerdir. Ýöne ors dilli. Türkiýede türk nemelisi iň azlykdyr. 5-6 prosentdir. O beýleki milletler 20-30 belki-de ondan hem kändir. Dil bardyr. Çerkezinden, Boşnagyndan, Arnawudyndan nemesine çenli, italýan, fransuzyna çenli. Şoň bir dilde gürleýärler. Kürti, araby, ýene-de beýlekiler. Hemme ýerde bir dilde. Bir döwlet dili bardyr. Döwlet edebi dil. Şo dil bolmasa ösüş ýokdur. Sen kitap ýazaňda-da bir zat neme edeňde-de şu öz diliň bilen neme edýäň. Soň onuň öz aralaryndan da gyrlyşyp ýörler. Sen gurluşyk edýänçäň şu zatlara seredä. Döwletiň borjy şu. Döwlet şoň üçin döwlet. O döwletiň esasy sütünleri şu. Şu bolmasa döwlet ýa millet bolup bilýän däldir. Almyrat. Ýok, ýok. Gaty dogry Sapar. O biz eýleki zatlaryna seredemzogam. Geň, geň Halmyrat men nemäni ýaňky hakykaty dozaly aýtmasaň gaty agyr zatlar bar-da. Özi şu gürrüňi edýän adamlar ýok. Hä betbagtçylyk şo taýdan. Entägem ýaňky biziň nemämizde terminologiýamyzda ýok sözler düşünjeleri bilen ýokdur. Özem gaty ullakan zatlar o zatlar. Alp ýapy diýmek o gaty ullakan nemesi bardyr. Hemme nemede. Adamlar pikir ediş nemesine çenli gidýär-de şu. Bagyşla sözüňi bölýän bol bolmasa şu indi örän üç sözüň üstünde durup geçdikdä soňky soňky bir aýyň dowamynda samymetden başlap. Bolmasa şular bir aýratyn sözlük edip çykarmaly ilata ýaýradar ýaly adama bir zatdan biz başlamaly bu likbezi. Bar zady görüp otyk problema şu taýda ýöne çykalga nämede onam aýtmak gerekdä halka. Bilýär şol sowet zamanyndan bäri şu zatlara üns berilmän, şol şiwe meselesinde-de, ýaňky tire-taýpa meselesinde-de agzyny alyryp-da ullan diýen syýasat ýöredildi-de. Mundan iki diktatoram dowam edip geldi. Ýöne ýaňky seň diýýän meseläňi men bir bilýän zadym şol mundan bir 25 ýyl ozal şol Azatlyk radiosynda indi mal indi Alla rehmet etsin ol Nazar Hudaýberdiýew bilen ol şo döwür Türkmen gullugynyň başlygy Muhammet Zerip Nazar ikisi şo türkmeniň ortak dil diýlen ýaly bir gepleşikleriň siklini geçirdiler-de. Şu nädip şu bäş welaýatyň ilatyna bir ortak dil tapmak barada, resmi dilmi, döwlet dilimi, şulary bir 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 ýere getirmek barada. Şondan başga soň o gepleşigem ýatdy. Ne alym bar bu zatlaryň gürrüňine. O Türkmenistanyň adyny agzasaň, depen ýeriňden alym çykyp dur-da Ylymlar akademiýasynda. Ýöne näme üçin şu zatlaryň üstünde durulmady? Näme üçin şu zatlaryň gürrüňi edilmedi? Indi 30 ýyl geçenden soň ikimiz edip otyrys şu gürrüňleri. Inem halkam diňläp otyr. Düşünen-ä düşüner, düşünmedik bu ýaşuly nämäň gürrüňini edýärkä? A bu döwletiň düýbi-ä, sütüni, dil. Dil bolmasa nirä gideli biz? O altyapysy bolmasa hiç zadam bolýan däldir. Ne ýa bu ýöne söz sözcük däl ulanylmaýan söz. Bu giden düşünjedir. Oňam ýaňky her zat guraňda ilki bilen altyapysyny edilýändir. Kommunikasiýasyny. Esasyny jaý guraňda-da, döwlet guraňda-da, edara, fabrik, zawod guraňda-da. Ýaňky altyapysy bolmasa, Sen inženeriň bolýan däldir. Indi inžener näme üçin ýok? Näme üçin türkmen inženerler bardyr? Türkmen diplomly, ýöne inžener däldir. Ine türkmende öz hekaýasy bar bir arhitektor ýa bir inžener ýa-da bir konstruktor ýa bir himik ýa ýene-de bir şoňa meňzeş öz hekaýasy bar spesialist barmy? Ýa ekonomist bolsun, ýa ýene bir zat bolsun. Bir ýa öz hekaýasy diýende bir nemesiniň eýesi bir ýokdur. Ýa sebäbi hiç zadyň altyapysy ýok-da. Ýa şol sözüň nemesine neme edip aýdýan-da. Hemme zat ýüzleýdir. Syýasatçysam ýüzleýdir, ýaňky beýlekisem men plan diýýänem ýüzleýdir. Diletantizm diýilýär. Bu ägirt erbet, ýa gaty atylan zatdyr. Bu bir milleti ýok edýändir. Bu zatlary käte halka ýetirip bu nemesini çekeleşip durmaly bu zatlar. Men ýöne öz görýänimi neme edýän. Men bu zatlaryň hiç biriniň hem bir professional nemesi däl. Ýöne beýleki döwletleriň, ine uly döwletleriň, ine Angliýany al-da. Angliýada iň esasy, ýa mekdeplerde, institutlarda, nemelerde üns berilýän bir zat bardyr. Predmet bardyr, iki sany predmet. Nämedir öýdýäň? Birinjisi dil, ikinjisi matematika. Dogry. Galan zat bilen oňuşýarlar. Ýöne Türkmenistanda fizika fakulteti ýokdur, matematika fakultetini ýatyrandyrlar. Himiýa barmy ýokmy bilemok. Ol esasy nemeleri ýok etdiler. O fundamental nauka diýilýär. Şo bolmasa-da ösüş ýok. Ösüş diýýän ýa gat neme gatky degeri ýok-da öndürilýän özüň. Ne hem de düşünjeden gelýändir. Nemeden gelýändir öýdüp pikir etme. Onuň adamlar ne türkmen nirek barsa bu ýamyzyndadyr. Sebäbi özüne göwni ýet neme özüne ynamy ýokdur. O da çagalykdan neme edilýän salynýandyr. O bilim hem bilim bolun ýaňky çagaň beýnisi 2 ýaş bilen 3 ýaşa çenli 95 prosenti şo taýda formirowat edilýär. Şo taýda göberilen ýalňyşlygy soň 5 prosent bilen ýapyp bolanok. Özgüwenem neme-de şo taýdan gelýär-de. Bize şo zatlary öwrenýän ylym bilimem ýok. Bizde ýok zatlary sanap oturmagyň derkary ýok Sapar aga. Bizde bar zatlary agzajak bolsak bar zat ýok. Onda galan zat hemme zat ýok bolýar-da. Hiç zat döwletiň islendik pudagyny tutýaň welin pytrap ýatyr eliň aşagynda. Bir bir düýpli hiç zat ýok. Bir sen ýaňy dogry aýdyp geçýäň-de bir hemmejik zat bir ýöne menden barynça saňa ýetinçä diýip edilýän gurulýan işleň hemmesi şol syýasatda-da şol ykdysadyýetde-de şol önümçilikde-de şol. Diňe bir-birini göz boýagçylyk bilen aldaw bilen ýaşap ýören halkymyz, milletimiz, döwletimiz, hökümetimiz bar. Diňe aldaw, göz boýagçylyk bilen aldaw. E korrupsiýa-da üstüne. Başga näme dert gerek? Nirden dil bolsun, nirde ylym bolsun, nirde bilim bolsun, ine, ine üç nesil ine Sapar aga, nädip bulary çykarmaly? Näçe wagt gerek boljak bu zatlary ortadan aýyrmak üçin? Gaty ullakan iş. Näçe şuňa şu meselelere näçe günde çuňlaşyp girdiňçe şonça-da sussuň peseler. Men şuny görüp otyryn seň halyňy daşyndan seredýän. Hopugyp oturanyň görnüp dur Sapar aga, düşen ýerimiz nire? Ýok, Bilen ýerimiz nire? Bir daşyny görýän jäjek ýaly döwlet bolup içine girseň möjek bolup dur-da. Halky ne güne saldylar bular? Halmyrat bu zatlary men öňem birazrak bilýän, pikir edýän. Ýöne bu zatlardan çörek iýip ýören adamlar kän-de. Ine, bu iş şolaň işi. Meň işim däl. Men ne dilçi, ne beýlekiçi, ne psiholog, ýa ne beýleki. Men ýöne prosto bir adam, ha, öz hekaýama ykdysadyýetçi, ykdysadyýet barada öz hekaýam bar. Biraz inženerlik demem bar, o barada öz hekaýam bar. Ýa näme-de bolsa bir yz goýýan. Ýöne men ýa ähli problemalary çözmeli adam däl, ýöne düşünýän. Şo zatlaryň ýokdugyny görýän-de. Ýa altyapsy ýokdugy hemme demede ýa hünär bar bolsa Türkmenistanda. Ondan şu kärdeşler bilen gürleşeňde şoň altyapysynyň ýokdugyny ýa hemme kişide baza bolmaly, bazis diýilýär. Ýokdugy görnüp dur-da. Ondan o käbirine-de sen o dälsiň diýseň gaty görýärler-de. Sen žurnalist diýýär, sen o žurnalistiň iyisi ýok sende. Ol ýöne žurnalist diýýär. O Sowet Soýuzynda ýok. Ýa MGU-dan žurnalist çykanok. Ýa iň abraýly uniwersitet bardyr, MGU diýilýär. Ýa bilýän. Şondan žurnalist çykanok. Özleri boýun alýarlar. O men aýdamok, ol meň sözüm hem däl ol. Ony Wladimir Pozner aýdýar. Hawa. Ol ýa altyapy diýilýän neme düýpli zatdyr. Ýöne e, biziň aňyrdan gelýän milli nemämizde ne e, köp zat ne seredýäňde düýpli edilen zatlar bar-da. Ine şu at seýisleme diýilýän zat aňsat zat däldir, o nesilden nesile geçýändir. Ýa-da ony sarja goýun diýip neme diýendir, sarja baýyň goýunlary diýilýändir. Ýa itidir, ýa halysydyr. Hemme zatlar inçe, ýaňky şo zatlaryň ýaňky düýbüne ýetilip edilýän zatlar-da. Bizde e, genetik kodumyzda bu zatlaryň hemmejesi oturdylan bar. Ol ýöne soň ýok edilen. Sapar aga ýene bir sorag bar. Ine watandaşlarymyzda jaň edýärler, ýazýarlar, soraýarlar. Ine siz diýýär indi bir indi ýaňky uly nesiliň wekilleri diýýär-de indi. Ýaşuly adamlar diýýär. Şol şol döwürdäki adamlaryň gatnaşyklary barada Goňşaramy, milletaramy, iş ýagdaýyndamy, edaradamy, döwletdemi, hökümetdemi, şol şo zatlar barada aýdaýsaňyz diýýärdi. Nämesi galdy, nämesi ýitip gitdi, nädip bu zatlary dikeltmeli, nädip edilse gowy boljak diýip berilýän soraglar bar maňa-da. Indi Ýaňy şuny indi gozgadyk bol indi şulam şu temaň üstüne gabat gelýärde belki şu barada bir zatlar aýdylsa siziň öz pikiriňizi aýtsaň men öz sahypamda bilenimden aýdyp otyryn ýöne siziň pikiriňiz wajyp diýip hasap edýän näme üçin men halka düşündirip bereýin indi meselem men işçi bolup bir zawoda geldim-de işlemäge Indi men şu taýda bir seh ýa bir stanok berdiler, men diňe şo stanokda işleýän. Ýöne zawodyň içinde 20 sany seh bar. Oň içinde-de hersinde-de bir 200 sany stanok bar. Men şolaryň hemmejigini bilmän, şoň mehanizmini, işleýşini, düzgünini, tertibini, howpsuzlygyny bilmän, men şo zawodda işleýän, şo zawody bilýän ýa tanýan diýmä ýagdaýym ýok-da. Ylymam şoň ýaly. Şu düýpli ylymy bolmasa adam o Türkmenistandaky ýaly eli gaty kagyzly diplomlardan o biz bizar bolduk. O sowet zamanyndan bäri bar. Pul berip alan emeli diplom. Ýöne şu zatlar bolmasa, onsoň meselä düýpli çemeleşip bilenak adamlar. Men şony aýtjak boldum, Sapar aga. Sende hem emme aýdaly ýaňky teoriýada bilimiň bar, praktikada eden işiň bar. Ine şondan gelip ähli ömrüň ma durmuşyňda geçen 50 ýylyň tejribesinden ine çykaran netijäňi aýdyp otyryn-da, şuny hekaýadym diýeňde, olam şo netijedir. Ine ýöne şony geçmedik adamlar Bir topar ýa şuny bilmejek bolýar, ýa şuňa dodak çöwürjek bolýar, ýa-da men bilemok, ýa bilesi gelenok. Adamlar kitap okamakdan, bilýän adamy diňlemekden hem daşlaşypdyrlar-da. Sebäp, onam men başga zatdan görýän, şo hökümetiň salan syýasatyndan görýän. Şo gije-gündiz adamlaryň bar kellesindäki pikiri ertirki günde biz näme gazanmaly, nädip çagalarymyzy eklemeli diýen pikir bilen ýatýarlar, şo pikir bilen hem turýarlar. Olar o kitap okaýly ýa ylym alaly, şu gerek bolar durmuşymyzda diýen düşünje ýok diýip düşünýän. Sebäp ony hökümet öňüni kesip goýupdy o ýoluny. Bar-da biznesmenler hem bar, ýurduň içinde tüjaret edipdir, uludan kiçiden. Hemmejigiň köki damaryndan goparyp zyňdylar. Onsoň nirden adam onsoň kitap okasyn, nirden bilim alsyn ýa höwes bolsun şoňa. Sebäp sen höwesli bolaňda-da okadanakda, okaňda-da işledenakda. Ine şular ýaly bir tentek durmuşa geldik. Ola lellim, aşagyndakylar ondan beter lellim. Indi nädip çykmaly? Ne çykarga şu taýda. Şonuň üçin adamlaryň berýän soragynyň bir bölegi şundan ybarat Sapar aga. Ozal şu nähili durmuş bardy? Sen indi aýdyp berdiň-de, başda bir ýyl ozal şol emeden men senden interwýu alyp başlamda. Diýen zatlaň barda, ine gelip çykyşyň barada, nirde ulalyşyň barada, çopançylyk barada, çagalyk barada, Aşgabada nädip geldiň, nädip ulaldyň, nädip bilim aldyň. Şeýle şu zatlar halkyň kellesinde galýar, ol Sapar Yklymyň aňyrsy ministr däl-de, ýa doganlarynyň alan ylymy. Bir maşgalada ylyma topulanda adamlaň ine ylymly bolup çykyşy şol, olam bir subutnama jemgyýete. Ýöne ne güller saldy ol hökümet, körzehin hökümet şular ýaly maşgalalaryň siziňki ýaly ýüzlerçesini, müňlerçesini ýok etdi. Ýöne biz olar bilen zatda gynansagam. Olaň özlerem aýdanak. Belli bolanlaram gizlenişip ýaty, ýenem gelip üstümizden hökümet ýenem zulum etmesin diýip. Ýurt azatlyga çykandan soň ine geler ählisi gün. Ýöne şu günki gün men pikir edýän biziň paýymyza düşdi ýa başymyza geldi şu zatlar barada gürrüň edip aýdyp bermek bu ýaş nesile beýlekileri. Şonuň üçin şol geçmiş barada ýenem birnäçe gezek dolanyp gelmeli bor bu şu zatlara. Sebäp adamlarda gyzyklanma bar. Olar isläsi gelýär, bilesi gelýär näme boldy. Emma düýnki günümizi bilmesek biziň ertirimizem ýokda-da bir. Şoňa dogry dürt baha bermesek. Neme Halmyrat bular ýaly kynçylyklar ýa türkmeniň durmuşynda diňe türkmeniň hem däl ähli sowet nemesiniň nemesinde ne 33-nji 37-nji ýyllara diýýärler-dä biz ne özümizde okan ýerimizem ýok diňe şu garrylarymyzdan enemden eşidýärdim kakam neme diýýärdi kakam dagam çaga ekende açlyk bolan. Gaty agyr açlyk bolan. Ýeke Türkmenistanda-da däl. Ýa-ki şol demäň Galadomoruna-da gabat gelýär. Ukrainaňam şo açlyk nemede gaty adam ýitgisem kän bolan diýýär. Onnoň ýetim kän eken-de. Ine meň atamyň nemesinde alty-ýedi sanak ýetim ýetişdirilende. Men özümem köpüsini tanýardym. Şo biziň öz ýetimimizden diýilýärdi-de. Ol çaga-kaga bilemzokdyk ony ýöne şo Guşguda zatda neme edilýän eken-dä, şo ýetim galan çagalary tä öýli-işikli bolýança neme edilýär-de. Türkmen ony biri-birine şundalak seredilýän eken-de. Biz onuň öz öz daýy ýegen neme aga ini diýip neme düşünýärdik ol ýok. Ýetim biz diýerdi. Olar ýaly. Halkymyz birek-birege gaty ýa mähirlidi. Aňyrdan ata-baba-da o döwrüň garyplygy, kynçylyklary bar özüne ýeterlik. Ýöne adamlar onda-da realak zaýalyk demelik ýok bolmaga çemeli. Ine, men kakam 29, 28-nji ýyl doglan bolmaly-da. O pasportlar 30 diýip ýazylan bolun, ýöne şu 28 zat bolmaly-da. Ýöne garry çyrla diýilýär. Tejeniň gyrasynda bir gum bardyr. Gum şu wagt oba garry çyrla diýip. Men kakam we doganlarym hemmejesi, demek kakamyň inileri garry çyrlada boldular. O taýdanam Darganata göçmeli bolýarlar-da. Näme üçin demedilýänini bilemzok. Ony taryh ýazanok. Bularam hemme zady çagalar bilmelidir diýip aýdybam bilenoklar. Ýa türkmen ep-esli kynçylyklary geçen ýöne ýazylanok, ýazylmansoň taryhyň bolanok-da. Ondan ýa alp ýapyň ýok bolýar-da. Halmyrat. Bärde şonda alak bolýar. Köksüz agaç ýalak bolýar-da. Ýa şemal gatyrak gelse ýykylyp ýören agaçlar bolýar-da. Ine, Şwesiýada dagyň, daşyň üstünde bitýän agaçlar bardyr, uly-uly ýolkalar neme diýen, gaty ýel gelende kök aşak gidenok, ýykylyp ýatan nemeler bolýar-da. Ine, taryhyň nemäň bolmasa uly derek bolanda-da şeýleräk bolýar. Onnoň ýetimçilik, garypçylyk gaty kän bolan, şonda-da ýetişen adamlar bar. Wydaýuşiýs neme, talant, talantly adamlar. Muny köpüsini men bilýän. Onnoň ýaňky garrylar özi biz garry diýäs-de, o adam onuň ýaşy bir kyrk-ellidir, altmyşdyr. Öz ýalaňajymyz diýen, öz ýetimimiz diýendirler. Şolar ýalak. Owa. Ine, Berdinazar Hudaýnazarow barada men gürrüň berdim. Halk ýazyjysy bar. Hawa. Ýetimdir, şo-da. Biziň öýümizde aýlap bolýardy. Ýaş oglan bolmaly-da, çagadyr. Ol nireliliginem bilemzok. Men-ä bilemok. Munuň Halyl Ölüp gitdi o ahyra. Şahyr bar, hem mollymdyr mündeset. Onuň hemmeje şol nemeden e, ýaňky kynçylygyň içinde ulanan adamlar şolar. Gaty dogry Sapar aga, menem şol ejemden dädemden eşden gürrüňlem bar, gören adamlam bar da şaýatlar bar şol. Aşyrberdi Kürt diýä. Ýaşuly. Hawa, o tokmakda işleýärdi. Hawa. Aý neme adam bu. O-da ýetim. Öz ýetimimiz diýip şol hemmeje şu ýaňky kakam dagy bilen deň-duş. Bir sapar gije ikidemi üçde öýleri o Berzeňňide öýi bar-da. Indi myhman boldular, oturdylar, neme etdiler, keýpi kök. Men şoförleri äkidýän-de. Ýolda milisiýa tutdy bizi. Ýa-ni şo Berzeňňiň ýolunda. Ol indi taýagyny galdyrdy, men durdum. Onuň çykjak bolýan-da, milisiýanyň ýanyna barjak bolýan, ol otur diýýär-de, ýa Aşyberdi aga. Näçinji ýyl gürrüňi? Aý, 69, 70 şo ýyllar bolmaly-da. Otur diýýär-de. Onnoň keýpi kök. Ýaňky gapyny açyp, yzyna gel bärik diýip gygyrdy ýaňky milisiýa. Onnoň geldi. Sen diýdi, meni tanýaňmy diýdi. Ýok, ýaşuly diýdi. Nä diýdi, men diýdi, Aşyrberdi Kürt diýdi. Kremlde işläp gaýdan adam diýip, ýaňky nämäň kapodyň üstüne urýar elini. Ýaşuly gidiber diýýär, ony ýok gitjek däl diýýär. Sen üçin sakladyň şony aýt diýip. Täm ýadymda. Ýeme-de Sapar aga, şol gelen-geçen zatlary biz şu bolan zatlary indi öz ene-atalarymyzdan eşiden zatlarymyzy, olaň aňyrdan eşiden zatlaryny biz şu şu mesele şu bolşy ýaly, bilşimiz ýaly, eşidişimiz ýaly gürrüň bersek bular üçinem bir bir hekaýat ýa rowaýat bolup eşidiljek-dä. Şonuň üçin bi nesilleriň arasyndaky gatnaşyga we ýitmezligi üçin täsiri uly bolar diýip düşünýän. Sebäp ol biziň adyny tutup oturan adamlarymyz ol öz döwründe bir bir belli-belli derejä ýeten adamlar ol döwlet işinde-de, hökümet işinde-de ýa halkyň arasynda-da gaty kän boldy. Meň şol ejem dädemiňem aýdan zatlary bar-da, şo uruş ýyllarynda açlyk gaty uly boldy. Oň öň ýany otuzynjy ýyllarda-da, uruş ýyllarynda-da Şol ýetim galan çagalar öýümizde ulalyp, soňra bulary öýerip, durmuşa çykaryp, soňra şolardan bolan çagalar soň indi siziň ogluňyz, gyzyňyz diýip şeýtdirip gelen adamlar kän boldy. Men özüm bilýän-de, öýümize gelende. Ýok, ýaşlykkak bir zat bardy Sapar aga. Sen senem şony bilseň gerek. Hökman biläýmelem-dä. Ol görýäňmi, ol şol biz ýaş oglankak şol bir ullakan adamlar gelende, Eý, pylany ýetim gelýär diýerdiler-de. Diýmek, şol ir döwür ýetim galanyň adyna Bäşim bolsa Bäşim ýetim, Muhammet bolsa Muhammet ýetim diýip, ýetimi yzyna tirkelerdi-de bir topar adam. Sebäp ol ozal detdomda ulalyndym, başga ýerde galdym, urşuň çagasym. Şo ýyllar kändi şol adamlar. Ýok. Gaty kändi. Ýöne şolaň şo köçede galyp ýa işsiz galyp entäp ýöreni bir dilegçilik edip ýören men-ä sataşamak öz ömrümde. Ýok, ýok. Ýok. Bulaň bu altyn asyryna seret halkyň bolup düşen gününe. Soňam Halmyrat ine goňşy bolup oturýan demirler garyndaş ýalak bolup gidýän ekenler-de. Bize okuwa girmäne gelýärdiler-de şu öňki ýaşan obalarymyzdan Darganata Darganatadan Ýagşymyrat diýerdiler. Bir gowy oglan Ýa bizde bolup uniwersitete girdi-de. Ýa instituta girdi o. Halyda. Onuň kän gelýä gidýärdi neme diýerdi. Bu adam ýa ýaşuly adamdyr. Mendenem uly bolmaly-da. Şo wagt men mekdep okuwçysy. Biz garyndaşymyzmykan diýerdik. Ol ýok diýdi, olar darganataly ata bolmaly diýýär-de. O atam şo taýda e, e, Darganatada ýaşapdyrlar da. Menden ululary şo taýda doglan Darganatada. Ýagşymyrat diýerdiler. Ben ol beýleki obalardan hem gaty kän gelýärdiler. Biziň öýümiz şu ýeme abiturient döwri Giden demedir. Myhmanhana. Myhmanhana ýaly. Deme özem köpüsi garyndaşam däl ýöne o ýa goňşy ýaşan adamlar. Garyndaş bolmasam hökman däl. Dogry. Adamlar Ol orsy kirsem ýokdy. Ýaňky e, bize hat gelýärdi. O birinji poliklinikanyň ýanynda Bagşy aga diýip adres ýokdy. Poçtalýon getirýärdi şolar ýaly hat. Dogry. Ýok. Ýa Bagşy aga da köpçüligiň adamsy bolansoň hemme kişi tanýardy. Ýok, poçtalýon tanasa bolýar-da. Soň şo poçta gelen birinji poliklinikanyň ýanynda poçta alýandyr da neme. Sen bir zady dogry belläp geçdiň Sapar aga. Şol biziň şol ene-atalarymyzyň döwründe ýedi ýadan öz dogan-garyndaşyňdanam eý ýakyn bolýan ýeri kän eken-dä. Ejem dädem gürrüň bererdi. Meň öz bilýän zadym şol meň ejem dädem şol Gökdepäň eme ýokary ýany şol öňki köne dälihanaň ýanynda ýaşar ekenler-de. Goýunly mally bolansoň, şo ýaýlasy zady bar eken-de şo taýda olar. Şonda şo taýda dogan okaşypdyrlar, şol açlyk ýyllary. Orazmämmet aga diýerdiler, ýene-de şol Aşgabadyň Hitrowkasynda ýaşady olar soňraky döwür şo Darwazinskiý köçede. Şeýle bir, men bilýän, ýa çaga-da bolsam, bir şeýle bir görmegeý bir iki metr ýaly boýy bardy, bir hakyky türkmen ýaşulusy. Şolar bilen dogan okaşypdyrlar, gör otuzynjy ýyllardan, kyrkynjy ýyllaryň başynda, tä togsanynjy ýyla çenli, 50 ýyllap şolar dogan bolup gatnaşdylar-da biziň öýdäkilerimiz bilen. Toýuny-ýasyny deň sowdular. Ine diýjek bolýan zadym, olar nirden gelen adam, biz nirden oturan adam. Şol şo taýda ine şol biziň halkymyzyň arasynda ozal dogan okaşmak diýlen sözem bar eken. Indi o zatlar ýok-da halkyň içinde. Aý bilmedim men soňky 30 ýylda bu halky ýene daşyndan seredýän o zatlar ýoga diýýärler Halmyrat. Ýa adamlar göreňde bildirýär bu zatlar welin. Ýöne 30 ýylyň içinde beýle zaýalap bilýän neme? Ägir diş edendirler bular. Ha ýok, uzaga gitmek gerek däl, şol ine üçünji nesil görjek bolsaň TikToga giräýmeli, ine şo taýdaky türkmen ýaşlary Sapar aga. Ne ylym bar bularda, ne bilim bar, ne ymtylma bar ylyma, ne düşünmek bar. Men bilemok, ertir ýag dökülse şular döwleti duşmandan gorajagyna-da mende ynam ýok. Şolar görüp, bolşuny görüp oturan. Bularyň bir-birine diýýän sözüni gulak eşder ýaly däl. Onam TikToga çykarýarlar Sapar aga. Bütin dünýä görüp otyr ony. Beýleki milletleňki bir-birine degişýän bolsa, gülüşýän bolsa, ýumor bolsa ýa bir şorta söz bolsa, ýok, bular bir-birini şu mertebesini peseldýärler-de. Paýyş sözler bilen özem. Maňa ugradypdyrlar, gördüm, depe saçym üýşdi, men diýdim, nähili beýle boldy? Biz, biz çukuryň düýbüne gaçdyk diýýär, ol Şiralyňky ýaly, oň düýbüniň aşagynda-da ýene düýp bar eken, ýöne näçe ummasyz düýp, ony men, biz entek bilemzok, ýurduň daşynda bolamyzsoň, bir topar zady biz göremzok, bilemzok, ýöne netijesi çykyp dur-da, çogup indi. Şonuň 30 ýylda halkyň boýnuna salan ine zulmunyň ýa syýasatynyň netijesi ine şu, şu görnüp duran zat indi. Ine ylymsyzlygam, bilimsizligem, düşünjesizligem. O watansöýerlik diýen düşünje asla galmandyr adamlarda. Diňe gazanç, gazanç, gazanç. Sen goňşyňdan bir dollar köpräk pul alyp ýazysaň, sen diýmek ondan ýokarda durmaly-la bir basgançak. Şeýle düşünje bar adamlaryň köpüsinde. Diňe pul. Adamkärçilik gatnaşygy ýok eken adamlaryň arasynda. Şu mal Türkiýede ýaşap ýören watandaşlarymyň bir topary maňa ýazýar ýa jaňlaşýar, gürrüň berýärdi. Men diýýär, şu öz türkmenlerimi göremden diýýär, öz öýümiň içinde ýeke oturanym ýagşy diýýärdi. Sebäp olardan diňe bize zyýan gelýär diýýärdi, ýa ýamanlyk gelýär. Men dogan diýip ýemeden kömek ederim, soň ertesi gün maňa ýagy bolup ýapyşýar. Nädip şu zatlary biz çözmeli? Nädip? Halmyrat çözüler. O ne? Hemme zady düýpli düýpli çözmeli. Düýpli çözülmese çözülmejegi görnüp dur. O nesil nesil ýetişdirmeli. Döwlet şoňa görä gurmaly. Başga neme ýok. Ýöne düzedip bolmaz ýalak zat ýokdur. Dünýede hemme zat düzelýändir. Ine Singapur alyp görseň, ýa bir millet hem däldir. Ýerli millet diýer ýaly millet hem ýok, ony döwlet bolup bildiler-de. Özem nähilek döwlet. Şolar ýaly zatlary düýpli düşünseň, düşünseň çözüp bolýar. Düşünmeseň ine başga mesele. Näme bolanyny, näme bolan bolýanyny ýagdaý öwrenmeli, düşünmeli, sebäplerini bilmeli. Onu düzetmeli, başga nemesi ýok. Bilmän düzedip bolmaýar. Gaty dogry. Öwrenmeli. Ya halk bolup onu bunam zor bilen edip bolanok da. Halk düşünen soň düşünje zatlar hemmejeni düşünje düzetip bilýändir. Biziň hem täsir etjek bolýanymyz halkyň düşünjesine muny rewolýusiýany beýnimizde etmeli. Hawa, ilkinji öz beýnimizde, kalbymyzda etmesek, ony nädip sen daşynda edip biljek? Şoňa taýýar bolmak gerekdi. Hawa, ýöne men bir zat begendirýär Sapar aga. Şu şu zatlara düşünýän ýa şu zatlara ymtylýan adamlaryň sany artyp dur-da. Indi ýazýan kommentlerinden, edýän gürrüňlerinden, berýän soraglaryndan men özüme netije çykaryp otyryn. Şul adamlaryň sany Hudaýa şükür şu gün saýyn köpelýär. Köpelýär. Köpelýär, köpelýär. Diýme, şu ýene-de men altyýapa gelýän-de, altyýapy. Ne düýn oňňul bir ildeşimiz işleýän ýerini wideo alyp rolik ýasapdyr-da, sygyr fermasynda işleýär. Hawa. Türkmenistanda-da sygyr ferma etip bolýar, ýöne altyýapysy ýokdur. Altyýapysy bolmansoň bolýan däldir. Şoň altyýapysy, ol ýigit hemme zady hökümet, döwlet etmelidir öýdýär-de. Ýok, döwlet etmeli zady şoň altyýapysyny etmelidir. Oň demäň, ýaňky maldarçylygyň, ekerançylygyň, oba hojalygyň altyýapysy ýer eýesine gowuşmalydyr. Ýeri hususy eýeçilige geçirmän, oň üstünde sen ne ferma gurarsyň, gursaňam seňki däldir. Seňki däl bolsa işleşem şonda alakdyr. O altyýapysy bolmansoň Türkmenistanda ine tohum malam ýokdur. Hemme zat tohum baldan gelýär, tohumdan gelýär. Biz ýeke malyň tohumy däl, ýöne ekjek bugdaýymyzyň tohumy ýok. Ekýän pagtamyzyň tohumy dargadandyrlar. Bilýän men. Indiki şu 21-nji asyrdan ileride ýokarda 23 20 beýlekiler geler. Iň gymmat zat suw bilen tohumdyr. Bizde ikisine de neme ýok. Olar ýalak düşünje-de ýok. Şo zady saklaýan, neme edýän şoň altyapysam ýokdur. Infrastrukturasy. Sebäbi şo altyapy ýok diýdiňmi, hemme zadyň düýbi ýok-da. Köksüz, nemesiz bu diýende. Ine gurluşyk edip ýörler, o inženerleň ýokdur. Sen edip bilýän birine bagly, başga daşary ýurt edip bilýär, edip, gelip edýär-de. Altyapy. Her demäň düýp demesi bolmaly. Ne bilimde-de altyapy ýok, bilimiň ýok. Şo yzarlap gidibermelidir. Hemme zadyň şonalak. Ähli zadyň şonalak. Bir zat däl, tutan ýeriň şol. Dogry. Deltantizm. Onda näme, şu günlükçe şu ýerde duraýly. Watandaşlarymyzam ýadatmaýly kän. Bolýa, bolýa. Ýöne dowamyny edeli şu gürrüňleriň. Halmyrat, moral okap ýörme-de bir aňsat neme däl, biziň kärimiz däl-de. Ýöne indi moral däl, biz öz öz durmuşymyzda gören zatlarymyzy aýdyp berýäs. Moral okap şeýle bolsa adamlar. Boljak bolar, bolmajak bolmaz. Diňlejek diňlär, diňlemejek geçer gider. Başga toýa barsynlar, näme diýeýin men başga. Ýöne biz görüp otyrys-da, nirä geldik şeýdip dymyp oturyp. Indi mundan aryam dymyp oturjak bolsak nirä barjagymyz görnüp durdy. Bolýa onda näme Sapar aga Taňry ýalkasyn. Bolýa sag bol sag bol Halmyrat Görşeli sag boluň. Watandaşlar siziňem öýüňize saglyk. Saglykda görşeliň.